Yekece aydımı bilen bütün yer şarı özün tanadan rap artisti Matran şuma dälhanada saklanıp görmüş şu videoda görýänsiniz. Ölüm ýagdaýyny neşe ferişdeler boýunça beceriş öýünü zorluk bilen saklanıp dur. Inni gelin şonun gysgaça istoriýasyna girelim. Matran kim diýersiňiz? Şulaýdym bilýäňizmi köpüňiz? Meduza. Hemmäňizden bilýäňiz şolaýdym baryňyzdan dinläp gördüňiz. 7 ýaşdan 70 ýaş içinde. Gelininden gysgaça istoriýasyny görüň bereň. 2024-nji ýylda Matran prosta ýitip gidýär. Muň Gazgoljer diýip özüniň labely bar, köpüňiz tanaýansyňyz dogrydan. Turlar bar, 5 günden gidip çykyş etmeli, konsert bermeli. Opşum aýdanda muny studiýa opşum gözä uraya Matran kiçerde ýok. Şeýden 5 günden turlar bolýar, wagty bolýar, pullaryny izin alýar. Opşum Gazgoljer çük ýa Matrangym ýit ýa. Inni gelim. 2024-nji ýylyň ýanwar aýynyň soňuna Matran alýadany video goýýar. Men Taylandda, men Rossiýa barjakka. Maňa Rossiýa gerekkä, men Rossiýadan atkaz etdim diýe. Şo videoň soňunda da aýdýar. Men niýe öýüň ýanyna durdum bolýan, 2-3 tane ambal geldi diýenim, diýer meni dostukumla salamlaşdylar diýenim. Meni maşina mindirip, alyp gidip, tokaý alyp gidip, men şo taýda düşürip, üstüne izdivaç edip, meni gorkutup, ugraja edip, şeýdi video düşürip, men janyma howp awanny, şoň üçin men Rossiýadan gorkdym, men o taýda gorajak adam ýok. Meni bagşaň, maňa Rossiýa gerekkäliýärdi video çekýär. Şondan soň birazjyk wagt geçenden soň Matran alýady ütköşüp videolar goýup başlaýar. O videoları men ýokarda goýardym, bolýany TikTok, Upload, absolutno şobatlary blokir diýdi aglalar. Başasyňyz diňe dille aýdyp geçip bilýän. Birinji videosynda diýär, men ýa Taýlandda maňa gaty hezilinni, maňa hiç ilek zat gerekkä, maňa sunugat gerekkä, maňa aýdym gerekkä, maňa goşgy gerekkä, karaçy maýdan men sunugatdy, vizionýan, maňa sunugat diýmän boldy, men özüm tapdym, men şu taýda galjak diýär. 2-3 gün wagt geçýär, o ýene video goýýar. Men indi budist diýär. Men budizm kabul etdim diýär, häzir aýdyp berjek näme sebäbinden bolarmy? Videoň soňuna çenler görüň şolady. Men indi budist diýär, men budizm kabul etdim diýär, galan diniň hemmesi ýalan diýär. Estağfurullah. Şonluk bilen alýadam kirpigini gaşyn Siriýa saçyn Siriýada bolny bu budizm ýatdy. 2-3 gün geçýär, o ýene bir video çekdi. Men adym Matrankdan, men adym indi Tyson, men Tysonyň oglyny men nakolkaçyk etdirdim. Men maňa indi Tyson diýip bizleniň owy, men dağın adamsy, indi men tokaýyň adamsy. Men şeý dip dowam edýändigim abiwliýaje diýär. Şondan soň hemme baleşikler muňa hemme kim gen görýär Matranga näme boldy. Jurnalistler öz işine başlaýar şondan soň. Hemme tozoň turýar soçetlerine Matranga videolaryny goýuşdyp şeý. Hemme kim şow berýär karaçy maýdanda. Indi jurnalistler hem şeý dip muny izarlaw gurýarlar, näme bol Rossiýadymda geçýär opşy maýdany. Ýekece bir videodan başlaýar Rossiýadymda. Bir jurnalist ökçe çykýar. Hemme kimler. Näme sebäbine şolatlar bolan. Gelin men ise şo hakda şolatlar görürüm bereyim. Taýlandda bir suwa olum awdan ýasalan, ýatdan ýasalýar. Aýdy oturjak nälik suw adyna maýdyp bilemek TikTok onlarda zapret berýär. Taýlandda şolatlan kän eýem gepi gurrungy çykdy, şolady turistler hötürleýärler diýip eşitdim. Ädim men şu opşum çämany düşünürjegini. Karaçy maýdanda bu gömmök suw bolýar, käsede immunyň ýürüýi tawat Taýlandda şolara budizm bar bolýar, şolaň özüniň şolara däpdesori, şo suw içmek. Inni bu suw aslında näme diýär adamlar men şonu gurrun berýär. Öz kelläň öz illuziýasyna gidýär. Sen opşmadan ruhun gitýär. Sen şol öz illuziýan gitmegiň bilen sen dünýä öz şakaçyna gorkan zadyň mawsaýa, kimden gorkanmasaň, ýa nämeden gorkanmasaň, sen şo zat kelläňde gaýtalanýa, sen şo zaty ýeňip alyp çyksaň, sen şo suwdan soň iň güýçli adam bolýan diýär. Öz prosedurasyny, öz zakony şo suw. Ondan sen iň güýçli adam bolýan diýär, şol suwy özüniň prosedurasy başlar ýaly. Sen şonu içmek üçin, sen şol zatdan geçmek üçin 4-5 gün, 7 gün aralykda hiç zat iýmän, içmän, insan qarnyň aşygyna gelip sen şo suwy içmeli. Inni sen şo zady ýöne barlak gören adamyň 100%-nyň 2%-y diri galyp geçip giden şondan. 98%-y kellefi ütkä prosta ruhy ýok, ten bolup ýaşap durýar. Adamlar munan bir jurnalist üstüne atça bir ýekece videoda şonda şeý dip oturup eline käfe gorkadyp videoda insan güýjüni alyp içýän ýeri bar. Onun abişli istoriýaçygyna goýýar. Jurnalist şoň bilen tap ýaşany. Karaçy maýdany şo suwdan soň ana ýanky videolar başlaýar. Kelli sütka ýamon polnosy. Bu özüni tapmakdan näl aýtdym, prost sütka ýansyn. Inni gelin iň gyzykly ýerine gelelim. Şondan soň Matran alýadany inni näle videolar çekip başlaýar. Pul polnosy gitdi. Matran dälin boldy. Alýadany bul ağlap suw bolup alýada patpişiklerine ýüzlenip haýy edýän men aç, garnym aç, gaterwet, ýalbarýansam maňa bir kiman pul oklaýyn da men iýi çaýyn nazat diýip bul abiwleniýe goýýar.
sosyette video koyuyor. Muňa da hemme patpişka rahimi gelip muňa kömek etjek bolup muňa pulokla uğraýarlar. Bulam oppa, bulam meni täzen keýpe uğraýar. Op şimdi diýýäne öýdügur bilen. Iş onda da munyň bir açyk wagt geçäwon gyýjygy alýadany video çekýär. Patpişklaryna ýüzenýär diýä, siz diýä oňa kömek edýänli pikir etmäň diýä, siz onu öz eliniz bilen öldürip börsüňiz diýä. Iş edip matrank şolar ýaly mahinaçyda muňa pul geçýär, da diýä şey edip şol mahinaçyda matrank maşenistwada zatda bir zakony pozýar. Zatda Taýlandda iş edip pul turmagy gitmeli bolýar. Onu kakda tak pul galýar, o hakda informasiýa gata at belli kul informasiýa ýok. Şoňça men belli kullu bir zat aýdyp bilemok. Garoçum galya bul. Turmadan galya, basylman galya der näme diýenler öýýäňiz. Bul ýene bir gedek aglap onu ýalvar goýa haýş eder men ijibi göresim gelýär. Ýalvarýan men ýüzüme ütçek, ýalvarýan ýüzüme ma kömek eden. Russiýada bir kuşlany adam muňa onu biledin zadyny töläp zat edip meni Russiýa alýarlar. Şonluk bilen 2025-nji ýylyň fevral aýynyň 20-sine matrank Russiýa getirilýär. 20-ne de muny dälhanadykdalar. Näme üçin olalar? Ejesi qaqasy ýüzüne seretdi, ejesiniň qaqasyny hiç kim tananok matrank prosta özüde. Bolly. Adyn sorýarlarmy öz adyny bilenok. Munum alýarlardanym ene şeýle çemikler dykýarlar. Adamlar. Men näme üçin şu videony çekýän? Bizde de şolar ýa turlar açyryp bör, şe gidip börsiňiz diýinjalmagy datýan. Haş edýän sizden öz jan saglygyňyz. Özüňiz şolar ýaly dağlardan qoran, ben şu dağlardan daşırakta durum. Her yılda kampot dip bersem bilen okşana, bir oğul desem ben olacağım bilen. Daşırakta durum. Sağma joylarımda dolanım. Şunluk bilenim inni Türkmen blogerlarımda da men yüzlenjek. Oğullar edle ağırlık diýjekkä täjiklerden idealýanyň, özbeklerden idealýanyň görüşe duruşuna göçürmäni. Etilini menden almak gerek, mekin göçürmek gerek gel. Düşünün bir blogera yüzlenýär şuna. Men zeyam göçürüp etmek gerek gel radno, men halamak şolar ýa-da. Sen men siň içiňizdinkine malama. Ýeş edilýänmäsiň mäne, edilmek ýa şu zeyamyň gurlap beremmi? Oğullar emem janyňyz saglyk. Emem de dileýär, işimde düşünmek.